Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün 10 avgust 2020 yıl men Murat Gurbanov, DWT lideri. Men şu gepleşmemde sizin bilen Türkmenistan'daki koronavirus epidemiyası barada görüňeçek bolýan. Türkmenistan'da häzirki günde koronavirus epidemiyası uly meşhur alyp gidip otyr. Uly epidemiologik ýagdaýlar gününden kynnaşyp gidip otyr. O diýmek näme? Koronavirusdan ölýän adamlar köpelli, üstüne vaksinasiýa gidip dur Türkmenistan'da. Şu vaksinasiýadan ölýän adamlar köpelli. Ine bizde bir maglumatlar geldi. Bir maşgaladan 2 adam öldü. Vaksinasiýa etdi, sag ýetip beren oğlan şu ýerde ölýär boldy. Gysga wagtda 24 sagatda. Şoň ýasyny bermäkkä, berip durkara ikinji oglan vaksinasiýa edýärdi. Olam ölýär şu vaksinasiýa netijesinde. Şu ýaly barlak görsek, öňküsü gün Çerjewin infeksiýony bolniýasyndan 21 sany jeset çykaryldy, ölen adamlar. Koronavirusyň netijesinde. Hem koronavirus hem vaksinasiýa netijesinde. Türkmenistan'a vaksinasiýa gidip dur. Ol vaksinasiýa Hytaýdan we Russiýan Sputnik diýen vaksinasyny halkymyza urutdylar. Hakykatdan hem şu Hytaýyň haýty dermany, hakykatdan hem Russiýadan gelen Sputnik 5mi ya başgamy belisi ýok. Bu urulýan adamlara aýdylan ok. Haýsy vaksinany urýarlar. Sizin öýüňize terapewt bar ýa, sizin öýüňize baryp aýdýar, plançada hastahana siz barmaly, şu ýerde vaksinasiýa edilmeli. Egerde siz şu ýere baryp vaksinasiýa etmeseňiz, sizi jinaýata işe çekerler diýip aýdylýar. Ine şular ýaly mejbur edilen ýagdaýynda adamlar gidýär-de öz janyna kas bolýarlar sebäbi şu vaksinasiýaň netijesinde ine şular alergiýa berýär, reaksiýa berýär we ölkülýärler. Sebäbi spesialistler, hastahanadaky spesialistler olaryň tejribesi pes. Oňdaşyndan köne güýçli spesialistler kowully, azally işden çykyp otyr. Ine şul täze spesialistler hem şul täze koronavirus epidemiýasyna garşy näil görüşmeli, okuwlaryny geçmän soň, hawalar köp bolman soň näme umudyny bilen oklar şol edýän bularyň adamlar çykarmak üçin edýän prosedurlary yerine netije berin yerine. Şoň üçin şol ýaly ölümler gelip başlady. Bu bir tragediýa. Men öňem aýdýardym, birinji siýasat ýykylýar, siýasatdan soň ykdysadyýatdan sosial problemalar nimeçkä on soň pudoklar ýykylýar-da, hakyky katastrofa başlaýar. Ine adamy bejermek pudogy medisina ministrligi öz hastahanalar bilen spesialistler pes bolan soň bularda повышение kvalifikatsiýa ululujy, hünärmendiniň ululujy stajlar, formasyonlar, seminarlar az bolan soň ine bunyň tejribeleri pes bolýar. Şuraya epidemiya gelende bular yeňip bilmeýär. Epidemiologik komissiýa döredip, başga döwletler kömek sorap, şul epidemiyanyň yeňmegine derek, Türkmenistanyň prezidenti bizde koronavirus ýok, ýöne bir profilaktiki edýät diýip, bütün dünýäden 25 milyon OON'dan haýyş edip geldi. O pullarym nirä gidýändi belisi ýok, näme edýäniň belisi ýok. Türkmenistanda pul ýetmän soň olan bir şu pudoga doğru soğulanok. Yine şu ýaldatlar bolup geçýär. Türkmenistan'a gynansaňam men öňüm diýärdim, Türkmenistan hökümeti, ýa-da Türkmenistanyň prezidenti hemme döwletdäki guruluş şahalaryny özüne alyp, onuň ýolbaşçysy bolup, onan dolandyryp bilmän soň hemme zat ýykylyp barýar, hökümet ýok. Bir topar korrupsiýonlar bar, ýöne hökümet ýok. Ine biz hökümetden kişilerde karışmalı. Indi mesela için şu vaksinasiya nähil Fransa'da geçýänini men size düşündireyim. Siz özüňiz vaksinasiýon sentrler var, hemme şäherlerde jaňa diýeniňizde ýa-da internetden assurans malady diýär, bütün sizin medicin strahowkanyňyza şonu berýän gurama internete girip öz sizin espas personel öz
nimäňe kontuňa girýän, şu kontda öz hasabyňyza girýär, şu hasapda ryndy bolýar. Siz vaksinasiýa geçirmek üçin. O ýerde size 6 görnüş waksina hödürlenýär. Şonu mysal üçin men Pfizer saýladym. Pfizer şol biotech saýladym. Maňa randewu wagtyny belýärdi, SMS gelýär telefon. Men gidýän şo ýere, şol ulu centrlar bar, ekspozisiýa geçirýän ulu ýanky помещениýlarda blok edip ýanky sen girýän içine oçukly daşynma maşynyny goýýan, şo ýere girýän, şo ýerden seni eýýän vaksina boýunça, ýani hatara boş gidýärler, o ýere barýan sizi düşündirýärler. Şu vaksina näme etmeli, reaktor näme bolup bilýär, siz itlendik wagt ýok diýip bilýäňiz, şu reaktoryň statistikasyny düşündirýärler. Soň ondan başgasyna geçýäňiz, ol soruýar, ýani wraç, sizin allergiýaňyz barmy şuňa, siz doldurýaňyz, oň bilen, onsoň sizin näme keseliňiz boldumy? Hemme zatlar izuçar edip, ol ýani gol çeker berýär, hemme zat gatışyp geçýär. Her adam öz wagtyny gelen ýagdaýynda oçut ýok. Indiki elýär, o ýerde de düşündürüş geçirilýärdi. Seni ýanky aýdýar şu birinji waksina geçirýän soň sana sanitarny pasport berilýär. Şu sanitarny pasport sana başga döwletlere gitmek üçin, magazynlara girmek üçin, produkt almak üçin hemme zada bolýar. Ine onam geçýän soň o ýerde seni waksina edýärler. Waksina baranda olar waksina edýärler, sen çykýan belliýärler, seni gün internete sokýarlar, ýani salýarlar sen geçiren waksinany. Ondan soň seni bir wraç kiçirak apsiyetine geçedi diýär. Ine şu reaksiýa bermek mümkin. Siz şu ýerde 15 minut oturmaly. Şu ýerde oturýan ýer bar. Wraçlar ýani tiz gullugy bar, o sizi sezdi. 15 minut geçdi, sizin ýani dokumentiňizde ýazylyk wagty, siz bar görkezýäňiz geçeni sizi goýberýärler. Goýberende de size aýdýarlar, ine şu telefona bir zat bolsa jaňydyň ýetip bararlar sizi ýani nimetmek üçin. Ine şu ýaly sizin umumy şol gete 30-40 min dalýa, 45 min bolsa siz waksina urup gidýäňiz. Men birinji waksinany uranda hiç şart bolmady, ikinji waksinany uranda onda da hiç şart bolmady. Birinji waksina edenne size ölü infeksiýany goýýarlar. Sizin ýani bedeniňiz şu ölü infeksiýa reaksiýa görkezýär. İkinji waksina antidot bolýar. Hakyky şu infeksiýa bolanda şol antidot görüşýär şu infeksiýa. Şoň üçin esasy birinji infeksiýa berilende ölü infeksiýa goýulanda şu ýerde problemalar bolup çykar. Ýöne mene köpüň tanýan Fransada oluýar bir problema ýok. Men özüm Pfizer etdirdim beýlekli. Ýene orada häzir hemme etip başlady. Fransada günne akşam statistika berilýär. Ýani 24 saatly ýani perdaçalar bar. O BFM diýýär, TV. Şu ýerde aşağıda subtitrlar bilen ýani statistika berilip dur. Günne real rejimde. Näçe milyon halk birinji waksina geçdi, näçe milyon halk ikinji waksina, 70 milyon goly halk bar, şular ýani organizowany geçip dur hemme zady. Ondan gepleşikler geçýär günne. Waksina urunda näme problem bolýar? Medikler, ekspertler, laboratoriýa adamlary hemme ýani halkdan gelen soruga bulup jogap beripdi. Informasiýon gapdaly, ekspertlerin gapdaly, oňdaşyndan reaksiýa bolsa oň üstünde işleýän adamlar, ýani spesialistler, doktorlar büyük bir berde seyredilýär. Ine bu iň ösen döwletleriň waksina uruşy. Ine Türkmenistan nähil urulýar? Ine özüňiz aýdarsyňız. Men size şu Fransada nähil bolup geçýärini aýtdym. Ine şu ýaly ýagdaýlar bolýar, gynansaň Türkmenistanda Türkmen hökümeti vaksinasiýany dol meşgulde professional geçirilen o professionallar ýok hökümetde. Ne ýani beden goraýyş ministrliginden ne hökümetde. Şoň üçin şu zatlar bolup geçer. Hemmeti prezidentiň agzyna serip dur, bu görgülen ýaşlykda köp ýani kösünün soň häzir öz ýaşlyk fantaziýalaryny, ambisiýalaryny ýerine ýetirýär. Samolyotda uçan bolýar, ýerinde passajer bolup ýerini galdyryp, löçüge sürýär. Sen onu neme passajerski boýunda da uçup görkez Ýoluş Berdimuhammedow sebäbi o ýerde sen süren gowuny sen ýöne passajer bolup oturýarsyň.
Inni paraşutdan bökgül, şuryaly bir täze bir zatda tapaýmasaňyz güýmenje size ýok, halkym ölüp dur şu wagty. Ine şurya zatlar Türkmenistanda idiot hökümetiň idiot ýolbaşçysynyň edýän siýasaty şol Türkmenistanyň gynansaň. Biz bu zatlar aýryp, bu güýçli ýolbaşçy saýlap, güýçli hökümet saýlap, güýçli deputatlary, agdalary saýlap, güýç sistema gurup, halkym üçin, döwlet üçin däl, halkym üçin döwleti gurup, azatlykda, baýlykda ýaşamaly millet. Ýarsa daşöwrükde gulýal bolup kösünip ýöler, ýarsam içinde türmede oturtdy. Şu zatlar biz durulmaly. Ýene bir zat aýtjak bolýan zadym, şu men adwokatlar bilen maslahatlaşdym. Şular şeýle diýe. Türkmenistan bütün dünýä konwensiýalaryna gol çekdi. Mysal üçin, Türkmenistan 1960-njy ýylyň Ženewadaky üýüşüp çekilen konwensiýasyna 91-92-nji ýylda, ýa-ni bir azatlyk alan ýyllaryna, öz başlyklyk alan ýyllaryna çekdi şu konwensiýa. Şu konwensiýada 60-njy ýylyň Ženewski konwensiýasyna 5-nji maddasynyň 3-nji bölümine, ýa-ni D bölümine A, B, C, D başlan, ýa-ni 4-nji bölümine ýazyldy. Hemme pasportlary, Türkmenistanyň grażdanlarynyň, raýatlarynyň pasportlarynyň möhleti geçen bolsa ýa-da viza almak problemleri bar bolsa, şol adamlar iň ýakynlaky daşöwrükdäki olar ýakyn pasolstwolar, ýa-ni ilçihanalary ýüzlenip, ilçihanalar öz konsullugyň üstü bilen Türkmenistanyň immigrasiýony gullugy ýa-da başga gulluklar bilen işläp, şo pasportlary edip, ýene-de konsullugyň üstünden, ilçihanaň üstünden şol adama gowşulmaly diýip, ine şu konwensiýada Türkmenistan şo konwensiýanyň maddasyna gol çekdi. Diýmek, Türkmenistanyň borjy, Türkmenistanyň konstitusiýasyna daşynaky çekilen konwensiýalaryň güýçleri Türkmenistanyň konstitusiýasyndan we onuň kanunlaryndan ýokary. Diýmek, Türkmenistanyň prezidenti ýa-ni pasportlary udaldyş sistem karary düýünden illegal. Ne dogry hasaba alınmaly. Sebäbi ol şol çekilen 60-njy ýylyň konwensiýasyny, ýa-ni öz başlyk ýyllarymyzdaky, birinji öz başlyk ýyllarymyzdaky çekilen konwensiýamyzy şoňa deňgelenok. Şoň karary ýatyrylmaly. Türkmenistanyň prezidentiniň pasportlary udalyp peçat goýup 2022-nji ýylyň 31-nji dekabrynda çelli udaldyryş karary ýatyrylmaly. Hiç hili kanuna deňgelenok. İkinji, itlendik ilçihana, bizim itlendik raýatymyz şoňa ýüzlenende, şo ýerdäki pasportlary öz konsulluk gullugyň üstünden migrasiýony slujba ugradyp, şo ýerde pasportlaryny çalyşyp, şo ýerden ýene bäri getirdip çalyşmaly. Şol karar hem migrasiýa kanunyna belgili. Şol 29-njy maddasynyň 3-nji bölümine berildi. Migrasiýa kanunyna ýazyldy. Edil şol ýa-ni halkara konwensiýasynyň göçürilen 5-nji maddaň şol migrasiýa kanunynyň 29-njy maddasynyň 3-nji bölümine goýuldy. Şonuň üçin şolar deňgelýär we şol peýdalanmaly. Şonuň üçin men hemme Türkmenistanlylara haýyş edýän, öz arzaňyzy generalny konsulluğa däl, öz arzaňyzy ilçihanaň ýolbaşyna Ankara ýüzlenmeli. Türkdäkiler, beýlik döwletdäkiler, ýa-ni şol ýakyn, size ýakyn ilçihanasyň ýolbaşyna ýüzlenmeli. Şol etmeýän ýagdaýynda siz on arzaňyzyň kopiýasyny bize iýerin, aktivist DVT 744 3.0 aerobaz, ýa-ni sabachka@gmail.com. Şoňa iýerin, biz ony Ženewa şo gol çekilen ýere ýüzlenirde, ine şu konwensiýa Türkmenistan ýerine ýetirenok diýip hem ona hem Ženewadaky şu gurama ýüzlenirde, haýyş eder Türkmenistana batyş edip şu pasportlar kanun esasyna uzatmaly.
DWT toparı şonu eder. Ine sizden şol haýyş, men size adwokatyň aýdym konsultasiýasyny berdim. Pasportlar boýunça biz işler DWT topory we opozisiýa işler, Laytada demokratik geňeş işler. Biz pasportlar we ýollary açdyrmaly. Hiç ýeri oňa ýani Türkmenistanyň prezidenti Bikanın kararlarına gizlenip onu edilmez. Şonu bir hökümet uğratdı, yani ettirer. Inni men sizin şul efirde gelen ya öňden gelen soruňyza jogap bereyim. Ine üste beren diýip sora berýär. Muradaga şol kararlarda Sadyk Kargo bilen bizim ulanma uruşsak bolýar. Şolary aýdalyňda uruşmaňlar bu haramları adalet yolu bilen ýeňmeli. Gaty dogry. Bu adamlar hükman cezasyny çekýär, üstüne işlenip dur. Şu adamlar kanun esasyna çekýär. Egerde biz kanun esasyna gitsek, şu adamlar cinayete çekilýär. Egerde biz provokasiýa edip bunu ursak ya bir zat etsek, onu biz günäkar bolýar. Tersine aýlanýar kanun. Şoň üçin men sizin hemmeňize haýyş edýän, öz gaharyňyzy eliňizde saklaň. Onu yürüyte kaziyetler var, olur, yani prokuratura var, kaziyetler var, olur, öyle çözür meseleni. Biz o meseleni koyuyoruz, hem mi yerde? Inni şu mesele gelirimizde yeni bir yatlıçık olan Sadık Gorgan yol boşluğu, Şirali Sadıkova mesaj. Sizi mümkün öldürürler, sebepsiz bir topor zadın şayatçısı ve yani esası figurantı. Şoň üçin egerde sizi öldürseler, yine her gün aydiyan, opozisiya hereketlerinin, aktivistlerin ona daxil yok. O diňe spetsoperatsiýa, Türkmen spetsturban emheme gulluň spetsoperatsiýasy. Siz şo ýerde işgärem bolsaňyz, şolar sizi öldürip bilýärler, sebebi häzir sizi wygodny öldürmek. Sersap bolun, öz bedelinizi goraň, ýani gerek bolsa ahrany alyň, ýöne özüňizi goraň. Ýene bir aýtjak bolýanlarym, indik soragy, ýani jogap berin, SMIK redmiýetde pasportyň yitirenler näme etmeli? Pasportlar yitirenler ilçihanaň ýol boşlugyna ýüzlenmeli. İlçihanaň ýol boşlugy sizin identifikasiýaňyzyň ýoluny tapyp, ýani kanun ýoluny görkezerde sizden dokumentler sorar, hemme zatlar sorar. Türkmenistanyň dokumentler galyp, migrasiýon gulluňy bilen şonu suwut edip sizin pasportlaryňyzy çalşar. Onuň üçin pasportlar çalışmak düzgünle siz girýäňiz. Yitiren bolsaňyz ýa-da möhlet dolun bolsa, ýene de şo prosedura girýäňiz kanun esasyna 60-njy ýyllaky Jenewada çekilen, ýani goýulan konvensiýa Türkmenistan birinji azatlyk ýyllaryna gol çekdi, ýani 91-92-de. Ine şo konvensiýa esaslanyp siz öz pasportuňyzy çalşyp bilersiňiz. Yitirdiňiz ýa-da möhleti geçdi şo burada. Şoň üçin ine ilçihanaň ýol boşlugyna ýüzlenmeli. Bizim hemmämiz konsul gullugyna ýüzlenýärdik, o näme dogry ýol. İlçihanaň ýol boşlugy şoňa killit bilen jogap berýär. Generalny konsul, baş konsul ilçihanaň işgäri. Ine şol şoňa iý berýär. Egerde şol ýani skema işlemese, onu bizim öňümizde ilçihanaň ýol boşlugy jogap berýär. Ol jinayet iş. Şoň üçin siz prosedura boýunça gidin, ol ýalňyş däl. Ýene soraw bolsa, sorawlar göremek. Şunu bilen men öz gysgaça efirimi utaýan, hormatly watandaşlar, sizin hemmeňize giýjaňyz rahat diýip arzu edýän we sizin ýene hemmeňize şul banditlara garşy Ilaytada Berdimuhammedow, oň ýegenleri, doganlary we Türkmenistanyň hökümetini basyp alan korrupsiýonlara garşy görüşmeňizi haýyş edýän. Sebebi hökümetde de gowy arasy adamlar işleýär. Ine Türkiýanyň konsullugyna gowy arasy adamlar işleýär. Ine men habar alypdym, şu gün biri ilçihana barıpdyr Ankaradaky. Ay bular çay goýup, muň pasportuny uzallyp, ýani hemme dokumentlary oňaryp, $30 alýanmasa ona alman, sag bolsun aýdyp, hoş geldiňiz edip, ne şu adam sowupdyr, maňa jaň edip ýürüte düşünürdi. Giň gördüm diye, olar ýazat bolmady hiç wagt. Bu aktivistlaryň protestin gazanan işi. Ýöne generalny konsulun ýol boşdy, ine şo ýerde ýalňyşmasam Merdan, men Toňra aýdan
Şu hakda men urbur reportaj ederim, size düşündürün, şoň edýän haramlyklarmy. Ine şol adam kanuna aňyrda dursun, günni bozup ýör. Şoň üçin biz onu jinayete çağıraýar. Şunun bilen men öz efirimi utarýan, ýene aýtjakdym, her adam, her Türkmenistanly içinde daşyna bir zada düşünmeli. Biz Türkmenistandan gaharmyza gaýtdyk. Sebäbi watan diýenimiz bizim ýanky ajydaniýalarymyza, bizim garaşýanlarymyza jogap berilmedi. Şo ýerdäki özüne watan diýen korrupsiýalar, hökümet diýip özüni saklayan adamlar gaýtyp bize ýanky şekes ýetirdi. Bizim şu Türkmenistany aýyny beznadёжный diýip goýduk we şoňa görä biz aktiv bolmany hereket edemzok. Sizin hemmeňize haýyş edýär. Siz nirde bolsaňyz, bay, garyp, işi, posudamойщик, bir ýerine seredýän, garyn bakýan, maşinleri ýuwýan, ýa kiçik biznes edip Türkiýede gezýän, ýa-da kargoçy bolsaňyz, size watan gerekdir. Ýöne size korrupsiýer, bütün dünýäde ýigrenýän watan gerek. Size awraýly, logiçny, Türkmenistana baraňda ol reýse ýazylmaly, Türkmenistanda oçuda durmaly, giýreňde saňa faşistýal seretmeýän bir hakyky halkyna hyzmat edýän hökümet gerek. Ine şoň üçin saýlawga geçirip, şul adamlary ýanky sistemany we şul adamlar çalışyp arasy saýlawga geçirip, arasy ýanky konstitusiýany hormat goýup, şu konstitusiýanyň esasyna, şoň düzgünlerine esaslanyp saýlawga geçirip, hemme ýerde kalkozdak, uwdak aşyndan başlap Türkmenistanyň prezidentine, meclisiň wekillerini çelli saýlawga geçirip, biz saýlanmaly, siz saýlanmaly, siz biz döwleti galdyrmaly. Ine onun üçin men hemmeňizden haýyş edýän, özüňiziň kiçik ädemiňizi edin. Daşyna, içine, ýa şu planetada ýaşaýan bolsaňyz, özüňizi türkmen diýen bolsaňyz, ahir welin öz watanyňyzy hakyky watan diýip hasap etjek bolsaňyz, biz şu watany özümiz düzeltmeli. Şoň üçin her kimiň öz ýerine kiçik ädem bar. Birinji ädim aktivist bol. İkinji ädim aktivisti golla, maddi taýdan, komentari ýazyp, söz bilen, protest edende ýanyna durup, öz ýoldaşlaryňa gurrun edip, ine şu aktivistler bizim bähwidimize görüşýär. Öz garyndaşlaryňa düşündirip, Türkmenistanyň garyndaşyna sotowy telefon alyp berip, şu ýerdäki Türkmenistanyň garyndaşyna kömek edip internetine, şu ýerden habarlar alyp, opozisiýa bilen paýlaşyp, ýaýradyp, hemme ulgamlarda ýanky sany ulgamlarda ýaýradyp, sosial ulgamlarda ýaýradyp, şu informasiýany ýaradyp dursaňyz, hökman opozisiýer aktivist bolmaly, şonu etmeli. Ýene bir zadyň aýtjak bolýan sizin ünsüňiz çekerýäli, halkymyň içindäki, jemgyýetiň içindäki aktivistler şu jemgyýetiň, şu halkyň brilliantlardyr. Grajdan aktivisti, ýön aktivist. Şul ortaga çykyp, çykan gahrymanlar, tutulan gahrymanlar inanyň sizin bähwidiniz üçin, sizin bagtly durmuşyňyz üçin görüşer. Şolar hökman ýeňer. Sebäbi ol idiot bolmaly, şolar gollamaly ýaly. Ol hakyky öz geljek bähwidiň düşmany bolmaly, şolar gollajak bolsa. Biz şonu düşünmeli. Sebäbi ine şul aktivistler ýerti Türkmenistanda bir kançylyk bolsa da gelip goşulyp şöyle durdurlar da şonu etdirmeliler. Ine şol adamlar şol. Şuň şol daşynda ýerti Türkmenistana biz şu diktator aýyrmada ine şol aktivistler şonu eder. Diýmek sizin hakyňyzy gorar. Üýüňizde, daşarda bir ýerde bolsa işleri ylak gelerler. Şoň üçin şul iň Türkmenistany öňe kitjek halkymyzyň iň brilliantlary şolar gollamaly. Hökümet soratdy. Indik opozisiýany, ýanky liderleri we olary kim gollamaly? Ýa-ki haýsy aktivist gollamaly? Öz gözüňiz bar, guluňyz bar. İşlerine terdiň, aýdanlaryny dinle. Özüňiz saýlan. Öwrüniň şol atlara. Agdyňyza hiç kim saýlap salyp berme. Ay bolýaly men häzir hökümet, näil hökümete garşy diýen, häzir hökümet ýok. Bular banditler. Siz her ädimde şolary görüp durýarsyňyz, edýän haramlykly. Şolar bir adam üçin, adamzat üçin, sizin üçin bir zat etdimi? Yok. Diňe talamak bilen. Diňe sizin
ýagdaýyňyzy agyrlaşdyrmak bilen şondan pul gazanýarlar. Anladın? Ine reýslaryň üstünde. Bu bir tragediýa, bu pul gazanýar. Pasportlaryň üstünde. Bu bir tragediýa. Bu sizin pasportuňyz kanun işi, kanun ýoly etmeli pasportda size satýar. Diýmek, sizin üstüňizde pul gazanýar. Diýmek şu hökümet bize karşı, bizi talamak bilen. Ol ýolda barýan, dost diýip ýanynda durup, hiç kim ýok wagtam seni talap, ýa-ni zindana atýan adam, ine şu ondan dost bolmaz, o hökümetten dost bolmaz. Men size bir mysal getireyim. Seýdim Fransada. Bizim hemmemiz hökümete karşı. Biz hökümeti uğurlar diýip hasaplaýar. Biz hökümeti siz bizi alýan, siz bize karşı diýip hasap edýär. Ine şonda şolar gorkup gymylýarlar. Öňe bir kanun bolanok, bu bize kömek etjek bolup halka diýje ony diýýär. Şonda da korrupsiýa bar. Bir 3%, 2%, 5% bardyr. Ýöne şonda da bize şolar daweri etmen, olary kontrol edip, gysyp, proses edip Fransada şolar işledýär. Gorkýarlar şolar halka garşy tutman. Eger biz imsim otursak, demokratiýa diýip, hawa şolar bize kömek edýär diýip, hiç şart diýmesek, şolar diktator bolarlar. Diýmek, haçan siz hökümete karşı şu ýa-da islerinizi ýa-da talaplaryňyzy aýdanda, o siz hökümete karşı, ýa-ni düşman, watan düşman däl. Ol hemme döwletlerde bar, Ýewropa döwletlerinde. İstenlik köçede gelip ýören adamdan sonra hökümetiň ýa-ni ýok. Bu haramdadylar diýär güni. Şular bizi işledip, ýa-ni kanunlar çykaryp bizi kötüýärler diýär. Ol köpden märe gelýär. Salgy tiňleýänler, bize nalog köp goýýanlar, bir topar içinde özüni gorap, ulaylyk alyp, ýa-ni korrupsiýa edýänler, hökümet şonu düşünmeli her wagt. Inniki elek korrupsiýa bolmaz ýa-da bir zat etse hökman halk şoňa jogap berjegini, ýa-ni sorajagyny bilýärler. Şoň üçin gorkýarlar. Biz zat diýen hökümet. Ol baranmazda bir özüni uňurmaýan iksan konsul çykyp, ýa-ni öz haklaryny bilmeýän, köçeden adam satyn alyp içine salyp urýan, kanun internasional mafiya, internasional terrorizm edip ýören adamlar hökümeti işläp bular bir kanun bilýärmi? Bular banditler, şoň üçin bizim hökümetimiz bandit boldy. Biz şu banditleri hökümet täzen taýlap, prezident täzen taýlap, ýa-ni akylly, arasda güýçli olanlar goýanmyzy, onu o hökümet fiýlamaly, ýöne şonu da şondan talap edip durmaly. Hökümeti hiç wagt elden tutturmalylar diýenim, çopunum bolsa talap edip durmaly. Ine biz şonu size çagyrýar. Ýetir mysal getireyim. Men hökümet bolayyn, sen hökümet bol. Hemmemiz ýene talap etmeli şonu. Ine şonu hökümet halktan gorkup halka hyzmat edýär. Ol bir Ýewropaň esasy demokratiýanyň düýbü şol. Biz bolsa hökümet bolsa bu Hudaýdan hem ýokary. Hudaý saklasyn, şoňa bir zat diýeň, itler gelip alyp gider. Itler gelsin, han alyp gitsin, hemmemiz galmady. Itleri de görkezmeli kanun bozýan. Biz öz kanun haklarymyzy alman soň bu itler kedilediýär emhemetleri. Şoň üçin bize bagly. Men sizi çagyrýan her wagt demokratik döwlet bolsun, beýlik döwlet bolsun, kanun bozulýarmy, hökümet bolýarmy? Güni talap etmeli, jinayet çekmeli. Ine şonu ýaly bir tarapynda jinayet dubinkasy bolsa, bir tarapynda halk öz dubinkasy bilen ýa-ni bular talap edip dursa, bular korrupsiýa dam etmeli, bular gorkarlar. Sebebi jinayete çagyrlar. Biz DWT topary bolup näçe jinayet işleri açdyk, görkezdik. Hiçbir Türkmenistanyň prezidenti hereket etdimi? Ýok. O öz bandidini, ýa-ni öz baýwygini, bandit gruppasynyň bir öz işgärini, ýa-ni baýwygini näme basyn? Gaýtyp halky basýar. Gaýtyp samolyotyň ýerine passajer bolup elini galdyryp, ýa-ni turist ýaly Türkmenistanyň iň ýokarky turisti, bu bir başga planetada ýaşap, Türkmenistana gelip özüni turist prezident edip aýlanyp ýör, giraň çekip. Bu halk bilen näle? Halkyň näme edýänem habaram ýok. Ine biz şoňa dayanýar. Onuň bandit strukturasy bar, öz banditini hiçbir basarmy? Hiç wagt basmaz. Gaýtyp gorar. O bandit bassa, olaýdar men ýokary pul berýän, olam ýokary pul berýär. Bulam ýa-ni Gurbanullah ýetýär, onu öz-özüni batsa bolýar. Etmez onu. Biz bir topar häkimler,
Garum metrabın hekimi, alkaş, halkını edip gören 200 hektarda yani hekimlikte işleyer deyip şöyle öz hükümetin yerine işledip hatını satıp pulun cütünü uğrayan adama bu közük olayın han neticeleri edilmez. Olur bas başlasa beylik korkup yukarı pullon almaz. Ol bir sistema. Şoň üçin biz şu sistemany döwmeli. Biz döwmeli ýanym aýyrmaly. Biz şu sistemanyň arkasyna duran prezident we hram aýyrmaly. Ondan soň sistemany aýryp hakyky konstitusiýanyň ezatyna täze sistema ýa-ni saýlanyş sistema, saýlaw, açyk, prozraçny, kim haramlap etse görnýär, tutar ýaly. Ine şu ýaly hökümet bolmaly. Onu o hökümede bir zat naruşan etdi, jinaýda çekmeli. Ine men sizi şoňa çağırym. Şunun bilen başga soralar bolmasa, bir soru var. Salam Sam İbrahim. Nadir finans kömek etmelimi? Näde finans kömek etmeli? Bizim fondumuz var, devletin fondu var. Onu biz yine de videolarda bereriz. Şöyle siz pul geçirip bilersiniz. Hemme gelýän pullar şu görüşe. Oğlanlar tutulsa advokatlara, yani şu konsul tarafından beýleki polis tarafından edilen cinayetleri yüze almak ve täze advokat tutup ulu garşy görüşmek. Ine bizim esasatymyz. Protestler dowam eder, taýýar bolun. Esasatym Türkiýede protestler dowam eder. Türkiýe, Ukraina, Ýewropa döwletlerinde protestler dowam eder. Biz inni başlaýar. Biz inni fiziki ýagdaýda hereketler başlaýar. Ýöne agitasiýon, informasyon görüşmesi alyp barýar. Size de haýyş edýär, bizim videolarymyzy paýlaşyň, kanalymyza ýazylyň. Bize kommentariýaryň öz pikirlerini gaýdyň. Nähili görüşmeli, nähili siz pikir edýäňiz ýazyp durun. Telegram chaty gelin, aktivist chaty gelip bizim bilen pikir alşyp, bizim bilen görüşün. Şunuň bilen men öz efirimi tutarýan, hemmeňize gijanyz rahat diýip arzu edýän we inneki duşlara çeldi. Sağ olun.